Regionlarda çörek qıtaldy. Prezident Sewda ministerini çalışdy. Türkmenistanda dowam edýän azyk güpçünçüligi bilen bagly problemlaryň fonuny Prezident Berdimuhammedow ýurdun ýokary derejeli sewda resmiýetleriniň arasyna kadrlar çalışdy. 4-nji sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň fermany bilen Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Amandurdy Işanow işde goýberen düýüklü kemçilikler üçin wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri wezipesine Oraz Murat Gurbannazarow bellenildi. Ol Türkmenistanyň Sewda Senagat Edarasynyň başlygy, Sewda Senagat Edarasynyň müdiriýetiniň başlygy wezifelerinden boşadyldy. Bu habaryň ýa Türkmen Nokot News nesri biri-birinden habarsyz Aşgabatdaky iki çeşmesine salyglanyp, wezifesinden boşadylan öňkü Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Amandurdy Işanowyň 4-nji sentýabrda tutsak edilendigini habar berýär. Öňkü emeldara bildirilýän aýplamalaryň jekme-jekligi nämälim bolmagyna galýar. Türkmenistanyň ýokary derejeli sewda resmiýetleriniň çalışylmagy ýurtda dowam edýän azyk güpçünçüligi bilen bagly problemlaryň ýitileşýän wagtyna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň dürli regionlaryna unyň we çöregiň döwlet dukanlaryna hygytçylygy, olaryň hususy sewdadaky gymmatçylygy barada habar berýärler. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine yerleşýän döwleti degişli azyk dukanlaryna bir hepde bäri çörek satylmaýar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezinlik şertlerine çykyş edýän Balkanly habarçymyz 5-nji sentýabrda ýurt içinden habar berdi. 4-nji sentýabrda Azatlygyň mardaky habarçylarynyň biri welaýatyň wekil wazir Oğulhan Mary we Bayramaly etraplaryna yerleşýän döwlet dukanlaryna ýerli unyň ýokdugyny habar berdi. Mardaky habarçy etraplaryň döwlet dukanlaryna çöregiň eli yeterli däldigini, onu şäher merkezlerine hökümeti degişli dukanlardan her ele 2-den satyn almagy mümkinçilikleriniň bardygyny habar berdi. Un we çörek güpçünçüligi bilen bagly ýagdaýlar Lewap welaýatynyň Türkmenabaş şäherinde de kadaly däl. 1-nji sentýabrdan başlap Lewap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabaş şäherine ýerli un sewda tekçelerinden ýitirim boldy diýip Türkmen Nokot News nesri habar berdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 30 awgustda Ahaly welaýatynyň Tejen şäherine 50 kilogramlyk unyň bahasynyň hususy sewdada 200 manada ýetenligini habar berdi.